Umid. Bir var eken, bir yok eken. Qadim zamanlarda bir to'qoy var eken. Şol to'qoyda eşekler, yavan atlar, hem zebralar yaşayan eken. Bu to'qoya adam jellat gelmeyen eken. To'qoyda giyin düzlükler köp eken. Bu düzlüklerde yavan atlar bilen zebralar arasında yarışlar hem bolýar eken. Bu yarışa eşekler hem qatnaşmak dileýärdi. Emma eşekler, zebralar we atlar ýaly gowy ylgamagy başarmaýanlyklaryny bilýärdiler. Günlerde bir gün ýaş eşeklerden biri bu ýagdaýa nokat goýmak diledi. Ol to'qoýdaky iň ýaşly bir bilgir eşeğin ýanyna baryp, ondan maslahat sorapdyr. Eşek daýy, men şu eşekleriň biridir. Men bu yarışda atlardan kim değerligimi görkezjek. Olar meniň ýanymda hiç tadahyry. Garaşak. Diýmek sen yarışda atlary ýeňip eşekleriň awraýyny arşa galdyrmak isleýäňde, diýip hayran alypdyr. Ýaş eşekler. Howa eşek daýy. Siz bu barada näme aýdyp biljek? Ferhat balam, daş ýerinde agyrdyr. Eşek hiç açan ata meňzäp bilmez. Sen beýdip ýörseň, başga gün uşak bolup başlarsyň. Eşek daýy, akyl ýaşda däl, başdadyr. Meniň etjek bolýan zatlarymy bir bilseňiz, diýip bu işin hötdesinden gelip biljekdigini aýtdy. Özüň bilýän, ata-babalarymyz ýydan tapar, ýydan öler diýipdirler. Bu meseleni eneň ataňdan bir soradyňmy? Olar näme diýdi? Olar muňa begendiler. Hatda begenjinden ağladylar. Olaryň janlary sag bolsun diýipdir. Dogry. Goýma gursak bolmasa dürtme gursak neýlesin? Men saňa öňünden duýdurýaryn. Başarmajak işiňe burnuňy sokma diýipdir. Şondan soň eşek atlar bilen ýarşmaga gidipdir. 1, 2, 3 ýarış başlandy. Görgüli eşek bellihana iň soňky bolup geldi. Yarışdan soň bolsa eşekde ysgyn galmady. Üstesine de atlar bilen zebralar onuň üstünden gülüşipdirler. Eşek bolsa utanjyndan näme etjegini bilen okdy. Ol boynu büküp, gammaýyn hally öýüne gaýtdy. Eşek gynanjyny çäre gözläp başlady. Birden ýadyna garry eşek düşýär. Ol garanqy düşmäke garry eşegi tapmaly. Az ýörep, köp ýörep, ahyry ol garry eşegi tapypdyr. Sözi ilki bilgir eşek başlapdyr. Baş aýakda akyl soramaz. Haçan sen başarjak işiň ederiňde ine şol wagt hem ejeň hem qaqaň senden hoşal bolar. Başarmajak işleriňe urunma. Ine sen eşekler ýaly ýaşamagy öwren. Eşekler hiç haçan atlar ýaly ýynnam çapyp ýeňji bolup bilmezler. Siz ören dogry aýdýaňyz. Şeýdim men hem wagtymy bisarpa geçirmerin. Ine, şeýdip dogry ýola gel. Ihlas bilen ýapyşsaň, dogry ýol taparsyň.